Magtum ol Pragy habar berseyledir. Ol nämedir? Ýaşyl gyzyl öwüsýän, ol nämedir? Aýagy ýok towsýan, ol nämedir? Ýedi derýa böwüsýän, şahyr bolsaň şondan bize habar ber. Ol ekindir ýaşyl gyzyl öwüsýän, ol ýylandyr aýagy ýok towsýan, ol balykdyr ýedi derýa böwüsýän, bizden salam bolsun jogap şeýledir. Ol nämedir? Ýakasy bar ýany ýok, ol nämedir? Ganaty bar gany ýok, ol nämedir? Adam ýudar jany ýok, şahyr bolsaň şondan bize habar ber. Ol kependir ýakasy bar ýany ýok, kebelekdir ganaty bar gany ýok, gara ýerdir adam ýurdar jany ýok, bizden salam bolsun jogap şeýledir. Ol nämedir? Derwezesiz galadyr, ol nämedir? Penjeresiz binadyr, ol nämedir? Bir-birinden aladyr, şahyr bolsaň şondan bize habar ber. Ol köňüller derwezesiz galadyr, ol gabardyr penjeresiz binadyr, ol ay günler bir-birinden aladyr, bizden salam bolsun jogap şeýledir. Ol nämedir? İýmediler doýdular, ol nämedir? Kıyamaty goýdular, ol kim idi dawanynlar doýdular, şahyr bolsaň şondan bize habar ber. Ol didardyr iýmediler doýdular, ol namazdyr kıyamaty goýdular, nesimini dawanynlar doýdular, bizden salam bolsun jogap şeýledir. Ol nämedir? Ýedi ülkeni gezýär, ol nämedir? Bir zat edýär, ol nämedir? Adam ýaly edýär, şahyr bolsaň şondan bize habar ber. Ol çapanlar ýedi ülkeni gezýär, ol doýunlar taýak birini edýär, bedewatlar adam ýaly edýär, bizden salam bolsun jogap şeýledir. Ol nämedir? Toprak üstüne sürünmez, ol nämedir? Adamlara görünmez, ol nämedir? Hiç bir dona öwrenmez, şahyr bolsaň şondan bize habar ber. Erenlerdir delil bolup sürünmez, ol beladyr gelse göze görünmez, yalan gurrun hiç bir dona öwrenmez, bizden salam bolsun jogap şeýledir.